Nemelerimize abuna boluň. Nä biziň abun bolanymyzyň sany bir 200 müňden geçensoň şu döwletiň özi gaçyp gidýär. Siz şoňa bir düşüniň. Bu bir nä syýasat diýlen zat şeýdip işleýär. Türkmenistanyň içindeki bolup duran zatlary görseň çaşynyň gözüne sereden ýaly bolýaňda. Ine şu ýerde hazir ýaňy aýdyp geçdiňiz Sapar aga. Bize halk näme deseňem ýene-de akylly, düşünjeli, bilgili adamlary köp dediňiz. Şu ýerde şu Atatürküň sözi bilen tamamlaly. Atatürküň bir sözi bar, Türk halky işeňňir hem zekidir diýe. Şu ýerde hem türk kan kanymyzda türk kany bolany üçin hem işeňňir bize hem zeki. Hawa, hawa. Hawa. Sapar aga köp sag boluň geleniňiz üçin.